Suw hojalyk meseleleri boýunça Bilelikdäki Türkmen Özbek hökümetdara toparynyň mejlisine Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň owa hojalyk budagyna gödäwçiligi diýen ornbasary Atak Aliýew. Özbek toparynyň Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň owa we suw hojalyk meseleleri boýunça geňeşçisi Ganiýew hemde iki ýurdun wekilleriniň agdalary bolan degişli ministrlikleriniň we pudaklaryň dolandyryş idaralarynyň wekilleri gatnaşdylar. Meclisde Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň özara hormat goýmagy, hoş niýetli goňşulygy we dostlukly gatnaşyklara dayanýanlygy, iki döwletiň başdanlarynyň geçirýän ýokary derejeli duguşlyklaryny türkmen we özbek gatnaşyklarynyň gyzyklanma bildirilýän ähli urlar boýunça ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýänligi. Şol sanly owa hojalyk toplumynyň suw hojalyk pudagynyň bu hyzmatdaşlygyň çäklerini uly orna elýänligi bellenildi. Meclisin dowamyny suw hojalyk desgalaryny ulanmak we amderýän suw serişdelerinin peýdalanmak boýunça hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyna. Şeýle-de iki ýurdun çäklerindäki suw hojalyk desgalarynyň ulanyşyna degişli meseleler aral maslahatlaşyldy. Meclisin dowamyny amderýän suwundan bilelikde netijeli peýdalanmak boýunça oňy işleri öňe ilerletmek we şunlukda iki goňşy ýurdun dost dogonlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägen berkitmek we ösdürmek ugruna alynıp barylýan we ýakyn geljekde ýerine ýetirilmeli bilelikdäki çäreleriň beýilnamalaryna garaldy. Hususan derýada suw serişdelerini gödäwçiligi gurnamak maksady bilen awtomatlaşdyrylan enzamlary ornaşdyrmak we bilelikde hasaba ýöretmek hemde maglumatlary alşmak, suw ýetgilerini adaltmak, suwy bökdünsiz aktarmak üçin bilelikde kenar berkidiş we hana gönüllü şärelerini geçirmek gödäwine tutulýar. Şoň bilen baglykda aral halaf etmeň halkara gannatynyň döwletara suw hojalygy utgaşdyrjy toparynyň we durnukly ösüş boýunça döwletara toparynyň işiniň möhümdigi bellenildi. Iki ýurdun sorty wakawalaryna zerur işler geçirmegiň depkinlerini ýokarlandyrmak, raýatlarynyň durmuş goraglylygy we zähmeti boýunça hyzmatdaşlygy ýolamak esasy meseleleriň hataryna görkezildi. Şeýle-de suw hojalyk meseleleri boýunça Bilelikdäki Türkmen Özbek hökümetdara toparynyň 4-nji mejlisiniň çäklerinde Türkmenistanyň we Özbegistanyň owa hojalyk toplumynyň degişli düzümleriniň wekilleriniň gatnaşmagyna bir näçe iki taraplaryň duguşlyklar geçirildi. Şolarda iki ýurdun degişli ministrlikleriniň we pudaklaryň dolandyryş idaralarynyň wekilleri hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmegiň anyk ogurlaryny kesgitdiler. Gepleşiklerde suw hojalygy ulgamyny ilmi tehnika hyzmatdaşlygyň meselelerine garaldy. Şunukly nazardan mejlise gatnaşanlar suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak, täze tehnologiýalar ornaşdyrmak we suw hojalyk desgalaryna tükelleş işlerini geçirmek, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň taslamalaryny işläp taýýarlamagy we durmuşa geçirmäge taýýardyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de şuňaly mejlisleri we duguşlyklary geçirmegiň uly ähmiýeti eýdigi dogrusynda durulyp geçilip şeýle çäreleri guramagy hem-de olara gatnaşmaga döredýän uly mümkinçilikleri üçin iki ýurdun prezidentlerine tüý sürekden hoşallyk bildirildi.